Göreş, kenarly göreş. Göreş 8 adam çykmaly, 8 oglan, 8 pälwan çykmaly. Hawa. Çekäýiňiz ekeni gazak oklaýa orta, çekersiňiz nomer nomeryna gidip özüňiz bilersiňiz. Häzir ýazarlar bilerler kimiň kim Özünden tamam çykmaly. Men ýakandan. Çykyň 8 pälwanyňyz. Kenarly göreş. Baýrak näme? Çürt göreşýär düşdüňmi? Dogry dawa açyp durma. Bir bilen üç de karoş, iki bilen hem dört. Diňe adyňyzy aýdyň. Pälwan goýberiň pälwany. Dört. Çykmaly ýaňy. Nuri. Susam. Sappuş. Hawa. Atla pälwan afandan. Agyr gelmesin gopdadan Myhmanyň eýle ýagdaýyndan habardar bol. Nuri Tahir Dädiş. Dädiş. Okla. Adamlar belirgen pälwanyň toýunda. Eski otura bir elde. Anlacan. Öz gowsuna. Tamam. E bunda kawasyn näçe? E kaba. Kaba maly. E kimiden kawdan Mariaga berin. Ey bale. Mehmet daňsyn ey. Daňsyn ne? Şuna bunun eňegini yok ya. Yoksa her bile senin gidip Evde kavşun da bayağı.